Sapara gatnaşylar ýurdumyň we halkymyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalara gatnaşmaga dördülen mümkinçiligi üçin hormatly prezidentimiz we gahrman arkadamda tüýsürekden hoşalyk bildirdiler. Akyllar Şahir Matmuly Pragynyň dörejiligi durly döwürleri we nesilleri özara baglanşdyrýan ähmiýetli eser bolup durýar. Beýik ustadynyň watany we halky wepaly gulluk etmek, zähmetseýörlük, insanperwerlik, beýik ruhly ahlak gymmatlyklaryna sarpa goýmak ýaly oňyn ýörelgeleri özüne jemleýän dörejilik dünýäsi ýaş nesilleri söýjülük, mertlik, hoşniýetli gatnaşyklary ıgrarlyk esasyna terbiýelemekde gymmatly çeşme bolup hyzmat edýär. Bu orta beýik şahyry bolan ähli halk söýgüýüniň derejesini belinde götürýär. Häzirki döwürde gahrman arkadamyň başyny başlayan beýik işleriniň hormatly prezidentimiň ýol başçylygyny üstünlikli amala aşyrmagy netijesinde ýakyn alsak ýurtlar bilen gatnaşyklar netijeli häzete bolýar. Şunu goňşy döwletler bilen meden insanperwer ulgamda hyzmatdaşlyk hemme taraplan giňeltmek ýurdumyň daşary syýasat strategiýasynyň möhüm uğurlarynyň birini urly. Matmuly Pragynyň gol ýazmalary toplamynyň UNESCO-nyň dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyna girdilmegi beýik ustadynyň şygyryýet dünýäsine halkara derejesinde uly ähmiýet berilýänliginiň nowatdaky beýanlary. Döwlet Mehmet Azadynyň we Matmuly Pragynyň arym ýaklarynın ýerleşýän ýerindäki mukaddes toprakda beýik ustalaryny hatyralamak şerefi häzirki döwrüň ruhyna kwap derizde ýagyňlanyrly. Şunu türkmen wekiliyetiniň agdalary paýgasy pederlerimiziň dörden we dünýä nusgalyk milli depli surlaryna laýyklykda mertebeli insanlaryň arym ýaklaryny ziyaret etdiler. We bu ýerde guralan hatira çärelerini atnaşdylar. Bu ýerde guralan hatira çäresinde çykyş edenler çuňur horma sarpa münasip şahsiýetleriň degişli derizde ýatlanýanlygy, olaryň hatirasynyň belen tutulýanlygy barada aýtdylar. Bu orta häzirki döwürde iki goňşy halklaryň arasyndaky meden insanperwer gatnaşyklaryň ýergiderli ösdürilmegine giň mümkinçilikler açýar. Şeýlelikde halklaryň arasyndaky özara hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ösüşiň täze derejesine çykýar. Çäre gatnaşyklary Matmuly Pragynyň we Döwlet Mehmet Azadynyň arym ýaklaryna guralan ziýaratyň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpçünedilendigi we ziýarata gatnaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin hormatly prezidentimiz we gahrman arkadamyza tüýsürekden çykýan hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Türkmen wekiliyetiniň agdalary mähirlik kabul edilenlikleri üçin Eýran tarapyna hoşalyk bildirip, bu ýerden mähriban watanymyza gaýdyp geldiler.